Eý jemagatlar! Eý jawan oglanlar! Eý hajy dädeler! Deslap bir aýat okydyk Allaň kelamyndan nämedi? Şeýtan bir adamy masgara etýä, oýnaýa, kafir bol diýä. Om ol adamda kafir bolýa, şeýtan näme etýä? Inni beri'un minke senden bizar men diýip aýdýa. Bu adamlary gözle. Halan jüre oýnady, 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 gyrylşyk biraz düşdi, yzy hiç boldy. Şeýtan äpberk goýberdi. Hemmesini zyňyp goýberdi. Hemmesini zyňyp goýberdi, gyrlyşyk galypdyrlar. Ýöne oglan-uşak elinden gideni galypdyr. Bir gat wagtlary boş geçeni galypdyr. Il-günüň içinde biz musulmanlaryň ulkan ders almaly zady. Eý, guşylaň başynda, kompýuterleň başynda, Telegramyň başynda oturmak ýadynda bar ýaş musulman oglan. Belkem şu gürrüňleri bir towar ýaş gelinler, gyzlar, oglanlar belki hemmesi eşitseler-de. Nagat şeýtan oň gözüne owadan kökezip, telegramyň üsti bilen äpet bela bolup il-günüň içinde bolup dur, şoň üstünde ömri geçýä. Gulak asyň, şeýtan ony oýnaýa, gözüne owadan kökezýä-de. Süýji kökezýär şo edýän işini. Wagty geçýär. Äri mundan bizar bolýar. Häzir şeýtan muny goýberenak. Zenanasy mundan bizar bolýar. Ene-atasy mundan bizar bolýar. Hemkarlary mundan bizar bolýar. Oba-garasy mundan bizar bolýar. Tä şul adam birdende ölýär, şeýtan muny gülýär-de äpberip goýberýär-de. Ýa-da tä şol telegram ýa guşyň üsti bilen şeýtan muny oýnaýar, oýnaýar, owadan kök edýär, ukusyndan bir goýdy, wagtyny bir zaýalady, ömrüni bir geçirdi, ahyr bir ýerde biabraý etýär halkyň arasynda. Bir günäge girýär-dä ol adamda telegramyň üsti bilen. Biabraý boldy il-günüň içinde, şeýtan beýlek geçip gülýär-de muny äpberýär goýberýär. Hany ony masgara etýärdi ýaňy, kömekleşýärdi, arkalaşýardy. Inni beri'un minke. Haçan biabraý bolup tutuldy, hoş diýip goýberýär-de. Indi senden meniň işim ýok diýýär-de. Allaň kelamyndan okyp berdim ýaňy. Inni beri'un minke diýip aýtýar. Yzyna gaçyn gitýär-de. Eý jemaat, adam ýalňyşar, günäkärdir adam, oňa gürrüň ýokdur-ha. Pygamberlerden soňra mäsum ýok, hemmämiz günäkär. Gürrüňşi musulman özüni mydam tof etmeli däl şeýtana. Şeýtanyň oýunçasy bolmaly däl. Halanjyrasy ömrüni günäň yzynda geçirtmeli däl. Ýogsa kim aýdyp biljek men günä etmerin diýip? Kim aýdyp biljek men günäden päk diýip? Hiç kim aýdyp bilmez ahym. Emma her zadyň bir mizennesi bar. Adam bir ýalňyşýa girýä, basymrak gaçmaň barnamasynda bolmaly. Tarapyň ýüzüne galmany. Basymrak äpbermäň barnamasynda bolmaly. Şeýtan muny masgara edip beýlek geçip gülmäkä. Allaň gaharyna düşmäkä. Ýa şeýtan maly bilen aldaýa. Puluň kän diýýä-da seň. Eý oýnaýa puluň kän. Eý oýnaýa. Ahyr bir gün tesadüf etýä matur maşyn şu günäsiniň üstünde. Tesadüf etýä ýykylýa. Şeýtan hoş diýýä bizar men senden diýýä. Näme diýip indi günäge ýaranakda. Şondan üçin ekseren ýaş oglanlar gulak asyň, ekseren adam ýa meriz bolsa, ýa maly elinden gitse, ýa bir musybat ýetişse, ýa bir ölüm ýetişse derrew adam toba ýadyna düşýändir. Näme şeýtan ondan derrew hoş men senden bizar diýýärde. Ekser adam şoňuga bir toba ýadyna düşýärde. Felemma kefere kale inni beriun minke. Şol adamdan tä maksadyna ýetýänçä ugraýar. Görse maksadyna ýetip bilmejekmi, hoş bizar diýip goýberýär-de. Ýa meselen owadanlygy bilen aldaýar. Bir erk adamy ýa bir zenanany egin-başynyň owadanlygy, ýüzi-gözüniň owadanlygy, katdynyň owadanlygy, Kepleýşiniň owadanlygy bilen, Heý, şeýtan muny aldy. Adam allanar, emme bir mizennede goýar. Gürrüňşi ömrüni şoň yzynda geçirmez. Ýene gürrüňşi men aýende-de toba etjek diýmez, şo wagt toba eder. Men özüm toba etjek, özüm bilýän ahym bu zatlary diýdi işi gaýtdoň. Men toba etjekkä diýdigi-da şol adamyň. Men toba etmeýän diýdigidir haka ymjak bilagaň şol. Onda şeýtan allap otyda o sen özüň günde döwre hatymyň bar ahym sen toba etjegiň belli ahym diýip ony allap otyr oýnap otyda. Sen hatymyň bar döwre hatymlaň bar aýda bir gezek hatm edip otyň güne bir para kuran okyp duňyz. Aý jowallykdyr ogrynça adam günä etýär-a diýip ony zol oýnap otyda. Masgara etýärde. Ohm owadanlygy bilen alleýe her haçan ýaňky ýanak bir merizlik ýetişse, owadanlygy bilen şeýtan ony allap otyda. Muňa bir bedeninden bir ýerinden mikrop girýär, muny ýykýar-da, görýär owadanlygyndan peýda ýok. Haçan bedenine mikrop girip ýykylanda şeýtan indi muny äpberýär-de. Men senden bizar ýok boldy. Indi bilýär hiç çyda. Ömrüni boş geçiripdir, wagtyny boş geçiripdir. Ýa saglygy bilen alleýär. Saglygy hiç şumada çenli hiç ýeri agyranak, hiç dert çekenak. Bilýädem-hä uzak gitmejegini adam o aklyňa belli ki, adam müň ýyl ýaşamajagy ýa mydam uzak gitmejegi belli ki, her lähze bir derde ýa barkdan, suwdan, gäzden her lähze bir kynçylyga adam düşse düşämalla ýa merizçilikden ony ýadyna salmaýa. Emma haçan bir merizleýä ýa bir musybat ýetişýä, ýa bir tesaduf bolýa, ýa bir kynçylyga düşýä, Ýa malynda gaty zerer çekýä, Eý, Rabbim Allah! diýmäge durýa hom. Näme şeýtan muny äpberýä-de. Eý, derrew muny şeýtan äpberýä. Ozal Rabbim Allah diýdirmeýätdi-de. Indi ýaňky adam, ýaş oglan, eý, sada türkmen, eý, musulman, eý, hakylly, eý, düşümli, yzyny gowja et-de gulak as. Indi-de bolsa ölmäkä şuňa toba nesip etdi-da, bi ýene utdy-da. Eger şuňa ajal gelmedik bolsa, ölmedik bolsa, Eý Rabbim Allah, wah men iştiba et, men ömri nätdirip gezip berenmişdigim diýip, toba etse, ýagny Allaň gapysyna girse, Kuran okysa, gursagyny Allaň zikri bilen nurly etse, bi ýene utdy, Allaň towfygy muň üstüne düşdi. Ýaňky Hazreti Ferwat ibn Museýkiňki ýaly. Obasy gyrylyşdy, öldi. Muňa ajal ýetmändir, ölmändir, gelip pygamberimiziň ýanynda toba etdi, musulman boldy. Ýene bil adam Allaň köklemegi bilen said boldy, hoşbagt boldy, gönendi bil adam. Indi ýaňky adam bir toba girdi-ha indi. Bir kynçylyk ýetişýär, owadanlygy elinden gidip barýar, ýa maly gitdi, ýa zereňligi gitdi, ýa içersinden biri gitdi, toba etdi da indi bir Allaň gapysyna girýär, bir şeýtan ony äpberýär. Indi gaýta gelip muny oýnajak bolar-ha, indi gaýym durmaly. Indi hamana gaýta aýtsa, aý seň günäň kän, aý seniň toba ýoly ýok, galat edýär şeýtan. Alla aýdýar, gapym saňa açyk diýýär. Indi ony waswasa etýär-de, ýene sagalsaň şo günä gaşyny gitdirjek bolupda. Nagadar adamlar bar, men öz elimde, öz ýanymda aglap toba etdiler. Janlary sagaldy, ýene öňki günäsine gitdiler-de. Janlary sagaldy, ýene öňki günäsine gitdiler-de. Şu bäri mejlisde-de oturardylar, ýene gitdiler-de. Gelmeýärler-de indi. Top bolup bäli-dä şeýtana. Aldatmaly däldir adam özüni. Adam ýalňyşar, adam günäkär bolar, gürrüň şi. Şeýtana mydam top bolmaly däldir. Mydam oýunçasy bolmaly däldir. Hazreti Farwat ibn Museýk, eý jemaat dikkat ediň, şuňa taryhda näme diýýär? El Isabeh diýip bir taryh kitap bar, fakat sahabalar aýtýar. Hazreti Ibn Hajar Asgalanyňky. Şu gün şony gözledim, şu Hazreti Farwat ibn Museýki näme diýipdir? Şu Farwa musulman boldy we pygamberimiz dünýeden geçenden soňram murtet bolmady. Pygamberimiz dünýeden geçenden soňra musulmançylykdan çykmady, imanyna gaýym durdy diýip aýtýar. Ýagny soňram top bolmady şeýtana diýdigi-da. Soňram oýunçasy bolmady diýdigi. Şon pygamberimiz dünýeden geçende başga döwrekdäki taýfadan kän adamlar murtet bolup kafir bolýarlar. Bir toparlarda ýene toba etýär, bir toparlarda kafirlykda gitýärler. Hazreti Ebu Bekr Siddik olar bilen jihad edip başlaýar. O gürrüňe men girmäýin. Hazreti Farwat ibn Museýk başly adam musulman bolandan soňram digi kafir bolmandyr. Digi şeýtan günä edendir ondan soňramda masum günäden päk däldir. Emma özüni şeýtanyň topy etmändirde. Hatmen içiňizde bir sorag bardyr, Eý men näjüre özüm gaýymlaýyn? Hamana sen diýýäň men gelýän, eý men-de bir gün allanyp giderinmikam şo top bolup diýýäňda. Şoňa gitmejek bolsaň doga etmeli. Hudaýa meni şeýtanyň şerinden sakla, men uzak gideýin diýmeli. Şo doga etseň Allah kabul edýäda. Allah Erhamur Rahimin. Hudaýa meni gapyňdan aýyrma diýmeli. Hudaýa meni gapyňdan aýyrma diýmeli. Janym sag bolup, owadanlyk ýa pul ýa zereňlik bilen allanakana ýene tozyk gidamaýyn diýmeli. Şol adamlar ýene merizlese ýene ýykyljak-a. Ýene toba eden boljak-da. Ine ýaňky gürrüň näme boldy? Bir adam şeýtan masgara etýär, oýnaýar. Ahyr ony biabraý edýär, ýa hemkarlarynyň arasynda, ýa milletiň içinde, ahyr ony oglan-uşagyndan aýyrýar, är-heleýinden aýyrýar, il-günden aýyrýar, şol öz günäsiniň içinde çümdürip oklaýar, Tamama bardym indi, hoş senden bizar diýip goýberýär-de. Eý ýaş oglan, hakyl gürrüňdir, derman gürrüňdir, diniň maňzynyň gürrüňdir aýdylyp duran gürrüň, gadyryn bile aýdylýan gürrüň. Oňam toba etse, toba indi ýol gaty kän, tobaň şodur şu gapysy açyk şul adama. Eşdensiňiz ozalda kän agzalandyr, hatda şu mübärek jelesede agzalandyr, onda-da teberrik agzaýyn. Şeýtan bir gün kellesine gum guýup aglap duranmyş. Tamam nökerler daşyny üýşüp, Nämä aglaýaň, eý patyşamyz diýipdirler. Onda aýdypdyr, Toba aýa dindi diýipdir. Biziň edýän işimiz hiç diýipdir. Biz-ä günä, musulmanlary azdyrarys, günäkär ederis, olar-da jany bilen toba etseler, hemme günäleri ýuwulýar, biziň zähmetimiz hiç bolýar diýipdir. Toba aýat inende şijire boldy diýipdir. Şu toba aýat indi, ýagny her kim jany bilen Hudaýyň gapysyna girse eden günäleri ýuwulýar-da. Oňam şeýtan bir ýol bar ýöne diýipdir. Şu adamlaň içine giriň diýipdir. Şi toba diýýärler, heý ora kyn zatdyr diýiň, her näme ediň şu adamlar toba barmasyn diýipdir. Toba seň işiň däldir diýmeli. Toba diýýärler, heý ora sofy bolup biliň guşamak, how ol 60-70 ýaşda bolmalydyr diýip. Hulasy her näme ediň adamlaň agzyna toba bermäň diýipdir. Toba girip Allaň gastyna girse Allaň gasty açyk diýipdir. Was-was ediň, pikir bilen harap ediň diýipdir. Adamlaň diline beriň, kellesine beriň diýipdir. Toba baryp bolmaz. Ýa wagza barjakmy şijirek wagza? Ýo barma. Barsaň amel etmelidir. Eşitseň günäň kän bolar. Ondan çyp eşitmäni gez diýip adamlary oýnaýada, masgara etýäde. Men diýýä barsam diýýä eşiterin diýýä, eşitsem gaýtam etmesem günäm öňküden-de kän bolar diýýä, masgara ediň şeýtan diýipdir. Ýogsa eşidipdi toba etsele, bula hemme zähmetimiz hiç bolýa diýipdir şeýtan.